Hemmäňize salam. Siz Texnofos kanalyny. Meniň adym Emir, başlaýyn. Bilintinde bak laletin hakkınmir. Mi, Xiaomi, Redmi, Note, Pro, Max, Mi Mix, Mi Alpha. Oh my god. Okay. Bolşun şeylemeyey. Men ýagşy sagyrjak bolamok. Bu ýöneköy Xiaomi kompaniýasynyň lineýkalarynyň adydyr. Bugünkü videomuzda hem biz Xiaomi kompaniýasynyň telefon lineýkalary bilen tanışarys we olaryň kim üçin niýetlenýänini öwreneriz. İlkinji bellemeli zat Xiaomi kompaniýasy bazary özüniň ardan bahalary bilen giýipdi we häzirki wagt brandiň taktikasy azawlyk ütködi we olar indi ýuwaşydan has gymmat segmentde geçmäni meýilleşdirýärler. Şol planlar bilen hem Xiaomi kompaniýasy özüniň Redmi lineýkasyny 2019-njy ýylyň ýanwar aýyny aýratyn brand hökmünde halk köpçüligine tanatdy. Redmi brandiniň iň arzan smartfonu bolsa Redmi Go telefonu boldy. Smartfonuň bahasy $60,000 aralygyndadyr. We bu bahanyň içinde siz 4 ýadyny Qualcomm Snapdragon 425 prosesoryny alýarsyňyz. Ondan başga da telefonuň içinde bar ýogy 1 GB-lyk RAM, şeýle hem 16 GB-lyk hemişelik ýat bardyr. Ondan başga da smartfon 3000 mAh batareýa bilen üçin edilen. Şeýle hem smartfonyň suraty düşürmek üçin 8 megapiksellik esasy kamera, şeýle hem 5 megapiksellik selfie kamera bardyr. Men pikirimçe bu smartfon ilki bilen telefona kän bir agram salman ulanýan ulanjylar üçin niýetlenendir. Galy bersede bu telefon ýaşly adamlar üçin hem ören gowçuly bolup biler. Indi Redmi lineýkasynyň özüne seretýär. Bilişimiz ýaly häzirki wagt bu lineýkada Redmi 7, Redmi 7A, Redmi 8, şeýle hem Redmi 8A smartfonlary bardyr. Olaryň ählisi hem plus minus bir baha kategoriýada satylýarlar we olaryň ählisiniň tehnik mümkinçilikleri hem meňzeşdir. Smartfonlaryň ählisinde 8 ýadyrylyk Qualcomm Snapdragon prosesorlary oturdular. Şeýle hem olarda 2, 3 ýa-da 4 GB çenli RAM, şeýle hem 8, 16, 32 ýa-da da 64 GB çenli hemişelik ýat bardyr. Olaryň ählisi diňesiň saýlayan görnüşiňe baglydyr. Ýöne Redmi 8 smartfonunyň batareýasy 5000 mAh-lykdyr. Bu bolsa oňa beýlekilere garanymyzda azajyk bolsa artykmaçlyk berýändir. Smartfonlar $100 başlap $120 aralygyna satylýanlar. Meniň pikirimçe bu telefonlar ýaňy mektebegiden ýaş çagajyklar üçin ören gowçuly bolar. Gelin indi bolsa halk köpçüliginde has giňden ýeýran Redmi Note lineýkasyna seredelim. Bilişimiz ýaly bu lineýkada häzirki wagtda Redmi Note 7, Redmi Note 7 Pro, Redmi Note 8, şeýle hem Redmi Note 8 Pro smartfony bardyr. Bu smartfonlaryň ählisi Qualcomm Snapdragon 600-nji seriýa prosesorlary bilen üçin edilendir. Şeýle hem olaryň içinde 3, 4 ýa-da 6 GB çenli RAM, şeýle hem 32, 64 ýa-da 128 GB çenli hemişelik ýat bardyr. Ondan başga da smartfonlaryň ählisi 48 megapiksellik kameralar bilen üçin edilendir. Ýöne Redmi Note 8 Pro smartfonuny aýratyn seredip geçmeli. Sebäbi munyň içinde öz aşynda üren köp goh galmaga çöplen MediaTek Helio G90 prosesory oturdulandyr. O bolsa öz gezeginde öňürjüýüniň aýtmagyna görä oýunlar üçin niýetlenen prosesordyr. Netijede biz arzan bahada häzirki wagt oýunlaryň ählisini oýnamany mümkinçilik berýän smartfon alýar. Şeýle hem Note 8 Pro smartfony 64 megapiksellik kamera bilen üçin edilendir. Kameranyň düşürüşi ortak derejede. Ol öz bahasyny dol diýär. Smartfonlaryň bahasy $120dan $200 aralygyndadyr. We bu smartfonlar men pikirimçe ýaşlar üçin niýetlenen diýip seredim. Gyzykly pursatlary suwata düşürip almak üçin ýörükde kamera bar. Oňdan daşky dizayn bar. Şeýle hem häzirki wagt oýunlar oýnamak üçin niýetlenen prosesor hem bar. Başga näme gerek dogry dämi? Gelin Redmi K lineýkasyna seredelim. Men pikirimçe Redmi K lineýkasynyň dizaýny iň üýtgeşik hem de oňdan dizaynlaryň birimi diýip
Bu linyaykanın ilkinci smartfonu Redmi K20, şeylekem Redmi K20 Pro telefonlarıdır. Ondan başka da brand yakınına özünün Redmi K30 smartfonunu hem görkezdi. Onun abzorunu bizim kanalımızda görüp bilirsiniz. Redmi K20 hem de K20 Pro telefonlar barada aytsak, onda olar dine Xitay bazarı üçün niyetlenen smartfonlardır. Global bazarlarda onun adı Mi 9T, yahut da Mi 9T Pro adı bilen tanılyanırlar. Redmi K30 smartfonu bolsa dine Hindistan'da Poco X2 adı bilen belli bolanır. Smartfonların bahası $200 başlap $350 aralığındadır. Ve men fikrimçe bu telefonun ilki bilen köpçülükten ütköşk dizaynı bilen saylanmak isteyen adamlar üçün niyetlenendir. Seredin bu smartfonların dizaynı doğrudan hem ütköşük arka tarafını beyleki smartfonların hiç bilen çalışıp olmayar. Şeylik hem telefonun ekranında hiç hilek artırma saatler yoktur. Selfie kameramız olsa yukarıdan çıkandır. Gelinini Redmi telefonlarını qıra ayırayın hem de Xiaomi kampanyasının xas qımmat segmenti satgan telefonları bilen tanıştırayım. Bilişimiz yalıp Xiaomi kampanyası öz flagmanlarını Mi lineykasının içinde görkezýär ve bu lineykanyň içinde häzirki wagtda jemi 35 tane smartfon bardyr. Ýöne olaryň köpsi könüllüligi sebäpli ýa satuwdan aýryldy. Häzirki wagtda flagmanlar bu Mi 10, şeýleki Mi 10 Pro smartfonlardyr. Bu lineykada brand özüniň iň täze şeýleki barlanan çözüwlerini ornaşdyrýandyr. Şonuň üçin hem bu smartfonlaryň bahasy beýleklerden az uly gymmatyrak bolýar. Bu smartfonlar häzirki wagtda $350 başlap $700 aralygynda satylýanlar. Men pikirimçe bu telefonlar özüniň statusyny görkezmek isleýän adamlar. Şol bir wagtyň özünde hem täze teknologiýalar bilen gyzyklanýan adamlar üçin niyetlenen telefonlar mukaddip pikir etýän. Mi lineýkadan başga Xiaomi kompaniýasynyň Mi Note lineýkasy hem bardyr. Bu lineýkada bari ýogy alçanjak smartfon bar we häzirki wagtda olaryň diňe iki santy resmi satylýanlar. Olar elbetde Mi Note 10, şeýleki Mi Note 10 Pro smartfonlardyr. İlkinji bellemeli zat bu smartfonlary Samsung kompaniýasynyň öňürýän 108 megapiksellik kameralaryny ilkinji bolup alan smartfonlardyr. Öň ýadyňyzda bolsa Mi Note seriýadaky çykýan smartfonlar beýleki dizayn boýunça beýleki smartfonlara käňwer meňden okdy. Ýöne häzirki wagtda bularyň ählisiniň dizaýny bir-birini dol kopýalaýanlar. Bu smartfonlar häzirki wagtda $430-580 aralygynda Xitayda satylýanlar. Men pikirimçe bu smartfonlar ilki bilen ýaş oglanlar, ýaş kızlar üçin niyetlenen telefonlar mukaddip. Seredin 108 megapiksellik kamera, ören owadan dizayn, şeýle hem güýçli prosesor. Bulatlaryň ählisi ýaşlara gerek mümkinçiliklerdir. Inni xas gyzykly lineýkalaryň biri bolan Mi Mix smartfonlaryny seretýär. Bu lineýkada Xiaomi kompaniýasy özüniň iň täze, iň innovatsion çözgütlerini test etýär hem de täze tehnologiýalary ulanjylara hödürleýär. Bu lineýkada bari ýok 5 sanjak smartfon bar we häzirki wagtda olaryň diňe ikisi resmi satylýar. Biri bolsa konsept görünüşini görkezildi we entek satywga çykarylanyp. Satylýanlaryň içinde Mi Mix 2S, şeýleki Mi Mix 3 smartfonlaryna seredilýär. Mi Mix 2 ve Mi Mix 3 smartfonlary telefon bazarına ilkinjileriň biri bolup ramkasy dizaýny getiren smartfonlardyr. Mi Mix 3 bolsa öňküje köne slider telefonlary görünüşinde görkezilendir. Mi Mix Alpha barada aýsak, onda ol 2019-njy ýylyň dekabr aýynda konsept görünüşinde ýapyk prezentasiýada görkezildi we entek ol hiç ýerde satylanyp. Bu lineýka brandyň iň gymmat lineýkasy. Onda çykýan smartfonlaryň bahasy $1000 başlaýandyr. Mi Mix Alpha bolsa prezentasiýada $1800 bahasy bilen görkezilendir. Ýa-ni belläkeşimiz ýalyk bu smartfon entek hiç ýerde satylanyp we onu haçan satylyp başajakdygy barada maglumatlar dolu ýokdur. Bu lineýkanyň smartfonlaryny men diňe täze tehnologiýalar bilen gyzyklanýan, olary izarlayan adamlara maslahat berip bilerdim. Inni arasy Android gollayan adamlar üçin ýeten smartfonlara seredilýär. Xiaomi Mi A lineýkasy özüniň daşky sypaty boýunça ýa-da tehnik mümkinçilikleri boýunça beýleki smartfonlardan tapawutlanýar. Bu lineýkanyň esasy aýratynlygy onuň programma üçinçiligidir.
Xiaomi Mi A lineykasının ähli smartfonlary Google kompaniyasının Android One programmasının içine giydirler ve olar bazıları arası Android operatsion ulgamyny çykýarlar. Bu bolsa olara çal işlemeli mümkünçilik berýär. Şeýlekem iň täze Android'i iň birinji bolup almany mümkünçilik berýändir. Bu smartfonlar telefona kän bir agram salman, gündelik meseleleri çözmek üçin stabillik hem de uzak wagt işlep bilýän smartfon gözleýän adamlar üçin niýetlenendir. Telefonun bahasy häzirki wagtda $180 başlap $250 aralygyna satylýandylar. Eger de siz haqiqi gamer bolsaňyz, onu siz Black Shark diýip hökman eşdensiňiz. Xiaomi kompaniyasy bu lineykada özüniň ýürüýte oýunlar üçin niýetlenen smartfonlaryny görkezýändir. Häzirki wagtda bu lineykada barýok 2 sanjak smartfon bar. Olar Black Shark hem de Black Shark 2 smartfonlardyr. Telefonlaryň esas aýratynlygy iň güýçli texniki mümkinçilikler, has gowy pikirlenip ýasalan soňudur sistemasy, şeýlekem has üýtgeçik dizayndyr. Smartfonuň bahasy $300 başlap $600 aralygyndadyr. We bu telefonyň kimler üçin niýetlenendigini lineyka barada gürleşip başlamyzda belläp geçdik. Bilinkinde bak laletin hakanmir. Bugünkü videomuzda düşürmäne telefonlary beren garaşsyzlygyň 15 ýyllygynaky, ýagny Aktaboýdaky 140-njy magazyna öz minnetdarlygymyzy bildirýär. Eger de bu video siz üçin peýda bolsa, onu öz dostlaryňyz bilen paýlaşmagy unutmaň. Şeýlekem like tugmasyny basyň hem de kanalymyzy izarlaň. Indiki videolarymyzda görüşýänçek, hop, sag bolun. Öňki videolar bärde.